Tyňlaňyz. Bu bir ýumak. O, bizde de çomak. Başdan, başdan. Başdan başla gaýtyp. Bu bir ýumak. Tapbaja, bilmece. Jumbak degen ba? Bizde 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 jomak, jomak. Bildi, bildim. Aňladyňyz ba? Aňladım. Aňladym. Ali aýtýatyrman tyňlanyz. Ürpek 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 taw. Ürpek tawdyn astynda eki kara koňgyz bar. O koňgyzdyn astynda eki jaryk jyldyz bar. Artyny aýtmaýyn Jeter. Uzun bolýar. Koňgaz, koňgaz ne? Üç, üç, üçew jogap bar. Tagy da aýtýatyrman. Üçew jogap bar. Ürpek, ürpek, ürpek taw. Ürpek tawdyň astynda eki kara koňgyz bar. O koňgyzyň astynda eki kara jyldyz bar. Jaryk jyldyz bar. Jaryk jyldyz. Ürpek degen nedir? Bulay ürpeýu kalay aýtaýyn ony? Misaly Kemal a ýok ony aýtmaýyn. Bulay Aýt. Kalay aýtaýyn ürpek diýen sözdü. Ürpek. Hmm. Ürpek. Pa pambykdy bilýärsiňiz de? Mm pambyk. Bile, bilebis. Onlar bilmeýdiler. Aňladyňyzmy ne aýtganymy? Pambyk. Mine pam Koton, pambykdy. koton. Cotton. Sam. Үрпек деген мақта бар ғой, мақта үрпек болып тұрады ғой, үрпек үрпек. Aha. Ay Aytaş. Мақта деген білесің ба? Білесіз ба мақта? Мақта? Мақта бүйтіп үрпек үрпек болып тұрады былай. Ол Yok, yok, маңызды ол- емес Koton. ол сөз негізі. Hı. Болот kara. Ondan Bolot anlatayım kara. sana. Anlatayım, anladın mı? Koton. Onu Yok. Kotondu bulay alıp alıp ürpeytesin de. Anladın mı? Anlamadın mı? Misal Kemal'in şaşları e, bulay e, oynasa ürpeyip turadı anladınız mı? Bulay alıp alıp Aha. atsa ürpeyip bulay bulay. Kara kız. Anladınız Ya, mı? ya, ya. Ha? Ha. Ürpeydi bulay. Ürpek, Bulay. degerek. Degerek. Yok. Dese uçup kete, dur mu? Mm-mm. Ukursa Aa, uçup bulay kete. bulay tuğu, Осы bulay Болады. Қалай? Аташтың шашы үрпек үрпек емес па? Аташ, аташ. Тағы да бастан айтып жатырмын, тыңдаңыз. Біріншісі, үрпек, үрпек, үрпек тау. Үрпек таудың астында екі қара қоңғыз бар. О қоңғыздың астында екі жарық жұлдыз бар. Bunlar ә, insandың бір şeyleri. Ta ne айтайын? İnsanda болады bu Жарық. үшеуі де. Men, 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 men bildim. Üç Жаздым. cevap var. Üç cevap var anladınız mı? Ayan men sen anlarsın деп ойлаған Eti едім. жарық. Жоқ, мен сізді түсініп жатырмын, бірақ жұмбақтың сөзін таба А. алмай жатырмын. Сондай болады ғой? Kögüste, kögüste mi? Мгм. Kögüste mi? Аха. Тек сырасы біраз түрлі. Шаш, Evet. қас, көз. Bilgen mi? Ha. Anladınız mı? Кемал, Мен сіздің аңладым. логикаңыз өте мықты. Çek. Үрпек, үрпек, үрпек Кемалдің та. логи- О... Аха. Qaragız. Aa, Hayvanlar, mallar, seyirler barda bolagan şu seyirlerni uyu. Үйі. Uyu. Ee, ocağı. Seyirler turagan, seyirler yoxlaygan, seyirler aşaygan. Ee, O. Anladınız mı? Soru veremsiz. Мгм. Ben anladım. Kora, sen? Axir. Ben de yazdım. Kögüsteyim mi? Мгм. Görset, görset. Койбаф. Койбаф. Baýbaw. Goýbaw. Goýbaw, goýbaw. Ahyr. Goýbaw. To go, to go, to go. Sizde qalay? Aýtaýyn. Ahyry sormadymy? Men aýtaýyn. Ben öyle anladım. Ha, aýt. To to go. Birisi zat üstü aran. Bizde aran. A, aran, aran. Ah. Uşun biz de aran dep aytamız ama onun Aran. ismi aha bizde de aran. Ayan sizde aran mı? Мен шынымды айтсам, мал мал қарамағам да, содан кейін точно білмедім. Бізде қора деп айтады, қора. Не? Мал қора. И- Бәлкім Қора. аран деп айтатын шығар. Ee, So soramam men sizge. Сіз сұрайсыз ба? Аңлаймысыз? Аңлап жоқпын. Kumlu tüzlede boladı. Kumlu tüzlede boladı. Kumlu tuz. Kumlu tüzlede boladı. Hı. Bu bir hayvandı. Hı. Eti aşağılat. Aşağılat. Hmm. Başazat. Bılay bılaydı. Toqta. Biçim. Biçimi bılaydı. Kumlu tüz degen şöl mi? Çöl. Kumlu tüz. Anladım. Ee, Kumukça şu sözünü bilmeyim toqta anlat. Kumukça. Kıynalma kız. Kıyın zat sormadım. Men, men anladım, men anladım sen ne degeni. No, e, amma tek e, kumukça şu söz ne çıktı olganını bilmeyim. Kumukçasını bilmeyse. Men suratını ya etip koyayım, yaray mı? Sen, sen kumukçasını bilmeyse. Kumukça şu bolgan günü bilmeyim. Hmm. Avluya. Toqta. Ayan, Kıyın tu. Ayan bildin mi? Ne, onu Мен сізді unutkanman kumukça bolgan günü. естімедім, шынымды айтсам. Даусыңызды естімедім. Қайтадан қайталап жібересіз бе? Endi kelemedi. Басынан тағы бір айтасыз ба? Сізді естіген жоқпын. Естімедім. Kumlu kum, kum, ba, ba, başlayma. Başlayma o zaman. Kumlu tüzlede boladı. Kumlu tüzlede boladı. Aha kumlu tüzde de ben anladım. K- Kumlu tüz. Eti aşanat. Eti aşanadı. Ben Bu- anladım ne söz kendi. Ogay ogay sen sana anlat, anlatmayayım ha. Ay, Ha, ayağına aytalım. Ayan, ayan. Netçem, ayana. Tavuşum kelemi de ayan. Ә, ба- басынан айтасыз ба қайтадан? Кумутлу, Kumlu құмлы, құмлы деген. Иә, Бізде. шөл ғой, иә, құмлы деген. Құмлы, құм, Oh, çöl Kumdan. çöl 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 Ha. çöl. құмлы. Çölde bolgan bir hayvandı. Eti aşanat. Түсіндім бұл. Ondan sonra Aşazatqa kerek var mı bilmeyeyim. Bilgen Болды, мен bolursunuz. жаздым, түсіндім не Kıyın, екенін. kıyın zat tüdü. Kıyın zat tüdü. Görsetek. Hı hı. Görsetek. Көрсетсек болады ма? Men көрсеттім. Tüzdü. Tüzdü. Болады. Zehra tüzdü. Cazgan. Hı hı. Менікі де, менікі де түзу ғой. Tüz, Ayan Bu seninki de ya. tüzdü. тура. Bolat, Bolat mı Ben- Görmegen mi? Bolat, Bolat seninkini görmegen mi? Unutkan Bolat edim. kögüz Hali çöl. esime aldım. Bolat kögüz Unutmam kögüz. ben. Hı, Бірдей. Esime aldım ben. Unutkan edim. Unutkan edim. Иә. Bu da bir şey, zat, e, үйдің ішінде kullanılады. Bu үйдің e, bir bölmesinde, bir bölüğünde e, Aşhanede, kazan asylgan üýde, kazan üýde kullanylady. Hmm. Ee, Başga ne aýtaýyn? Ee, gaýtyp başdan başla. Basdan aýtaýyn. Men aňlama gerek men biraz kyn maňa. Awur awur aýtýatyrman. Bu bir şi, bir zat. Bir zat. Bu bir zat. Öýdün işinde kullanamyz. Aha, öýde işinde kullanamyz. Öýdün bir bölmesinde. Kazan öýde, aşhanede. Kazan öýde, aşan öýde. Kaz, kazan asylgan öý bolady. O öýdün işinde bolady. Aşny aşagan jerde Polat. Aş Aşyn Aşny aşagan jerde. Aş asylgan ýerde. Hmm. Ne bu okey. Başga ne aýtaýyn? Soranyňyz bilmeýmen. Aýtsam ne üçin kullanylganyny Bunda bilirsiňiz. bunda bunda bir zatla aşanamdy. Ýok. Guýulady. Aý kolumdan körsetdim. Men, men bildim. Men jogapny aldym. men, men jogapny aldym. Bu Aý aýtdym. Görme, görmediler hala. Ama men gördüm. Sen gördün, biz görmedik. Aňlamadym Aýan. Körsetemiz ba? Men daýyn jazdym. Aňladyňyzmy ne bolganyny? Öýde kazan bar jerde koldanylатын suyuk zat dediňiz goý, katelespesem. Mhm. Suw zat. Temirden bolady, plastikden bolady. Onuman mine aýaklarga sorpa kuýamyz. Aa. Men bildim. Men bildim. Men ne bildim kardeşim? Ta ne aýtaýyn sizge kolumdan körsede körsede. Görseteriz mi? Görürsünüz. Barıgız, jaz, barıgız jazdyk mı? Aýan jazdyň mı? Bo Bolat sakla. Aýan jazganmy sen? Ýazgan. Ýazgan. Bir, iki, üç. Üç. Çömüş çömüş bizde. Çömüş de bar. Bizde, bizde, bizde de, bizde de. Çolpu da biraz. Çolpu başga dep bizde şolpu başgasyna aýtylady. Şolpu bulay tesikli bolady. Ama çömüş Beş parmak. Bizde de çömüç. Bolat sen ne ýazgan ediň? Süzgüç dep ýazganman men. A, o başga. Süzgüçde teşikler bar. Men Aha, menimçe o birdeý süzgeç em Kemaldiň ýazgany. Tokta, çolpu, çolpuda da bar bizde. Çolpu bular çömüç. Şömüş, şömüş. Çömüç, no, goly bolmaý. Çömüç, bulay. Bulay kuýamyz da. Ýagşy. Gatyllar başyna giýe. Türkleri görmesinler. Ne Zeynep'ni baş, başın ne de Türkler görünmesinler. Türkler görünmesinler. Zehra. Baş. Aa Zehra. Başyma alyp bolmaýman atyňy. Gara. Gatlylar başyna giýe e, Türkler görünmesinler. Tek e, Sügen köyünde bu. Siz aňladyňyzmy? Jogap bereýinmi sizge? Men men jazdym. Men Syzladym, jazdym. Sen Aýan ýazdyňmy? 5 degende, 5 degende kök üstüňiz. Ýok, ýok, ýok. Aýan jazdyňmy? Ýagşy. Aýan jazdyňmy, Aýan? Ýazdy, Jazdym, Aýan jazdym, ýazdy. jazdym. Eki. Toqtañız, toqtañız, men bilmeymen. Ha, bilmeysen, sen ayttıñçı, yazdım dediñ sen. Yazdım, amma bu, buna bilmeymen, oylayman. Bu noğayşası bolaymı, onı bilmeymen. Sen noğayça yaz, türkçe yazma, sen noğaysan. Biz, biz bılayda yaşağanımızdan bazı zatlarnı unutqanmız. Bizge aytılğan buladı, biz de bilmeymiz. Samolet zat kebek. Añlaymısa, Bolat, samolet zat. Samoletin Samolet? türkçesi uçquştı. Samoletin türkçesi uçquştı. Қазақша да Halkarlı uçquş, uçquş deydiler. Uç, uç. Samolet orus tilden kelgendi. Samolet orus tilden kelgen. Söz. Bizge de, bizge de, biz Türkiye'de yaşağanımızda Türkçe sözler kirgendi. Añlaymısa? Türkçe sözler kelgen. Söz. Nençe, Aa, nençe, añlayım. nençesini unutqanmız. Ha. Bizde şöyle, bizim e, cahil, bizim git, gitçi e, yaşlar, ulanlar, Qumuk, ba, başqa Hı hı. Kavkaz milletleri ozlarnıñ tillerin bilmey. Osal zat. Ozan, Bek osal. Osal. Aman Rus, zat. Rus tilini bile, Rus tilini bile, Russification, e, şu Ka- Kavkaz milletlerden bara. Russification. E, Rus tilge aylana. Bilmeymen. E, 30, men turaman 30 yıldan, 30 yıldan Kavkaz O. e, milletler Ruslar dep уже sat, sa, sanalacaq. Men bilen kuyda. Bek, bek aman, aman, aman zat. Aman zat. Bek yaman zat. Men qorqaman öyle zattan. Kes, kes tilimiz bardı. Biz, bizim ozı bolsun tillerimiz bolma gerek, ozı bolsun milletimizni saqlama gerek biz. Alamat aytasa. Alamat aytasa. Ha, Zehra, yazdıñ mı? Hı hı, yazdım. Hmm, görsetemiz. Zeynep, Zeynep. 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 Zeynep tapayım sana. Yaxşı. Başlayız mı? Bir, Aha. iki, üç, dört, Dört, beş. beş. A, cavluk da var, cavluk. Tüz. Kemal Tüz yazdı. Javluk. Bizde Men de yavluk. onu yazıya Oral- tırdım oramal- son. Ee, Ayan, Zehra ayan. sizde Oramal havlu degen olarak da nedir? kullanılıyor mu bu? Evet, Havlu ondan olarak. e, e, onu bilemedim. Son için yazmadım. Ee, Ayan, ola- oramal degen nedir? Орамал деген, Mine oraysın da Yavluk. bulay. иә. Орамал деген орау деген сөзден шыққан. Орау. Орамал. Hicap demek mi? Ne çıktı? Жоқ, хиджаб емес. Niqab, hicap. Niqab, hicap. Сол жаулықпен бірдей ғой, бір сөз ғой. Жаулық, орамал бір сөз. Ha, Evet. anladım, anladım. Sen Zehra ne dep yazgan edin? Sen yazganını Ben- görset, paraması yaman. Ee, ha, Şarkı yazdı cavlukunu. şarfa, şarfa, tastar. Бұл Tastar, орысша. cavluk. Tastar. Tastar neydi? Cavluk. Tastar. A, tastar da so aytadılar bizde. Ak tastar dep bizde kartlar, kurtkalar, yası yüken bolgan bikeler kiyedi. Ak tastar. Ә, Sözlerini unutaman ne Үйге- ayta? үйге қонақ келген кезде қонақ мейман қонақ мейман біз оған ә, жатып демал деп бір зат береміз бүйтіп төрге шығарамыз сосын бір зат береміз оған Ha, жатып демал деп ол не зат hmm. Ee, o bir Tamam. қалай айтайын бұлай ысланатын бір Оны зат anlamadım. ол дұрыс пе оға бір ә, міне оны санайсың алыс жолдан алыс жолдан бір мейман сіздің евіңізге үйіңізге келеді Мгм. Hmm. сосын сіз оны қонақ қо- меймандар бөлмесіне кіргізіп ә, төсегін салып жат деп бір зат береміз ол не зат Döşekini salıp yatıp berebiliriz. Geçe yatsınlar. Evet. Düz mü? Yok da hala жұмсақ па ол жұмсақ а жұмсақ Мм. Çok da Aşınıla mı? Zehra ayttı mı? Aşınıla mı? Sözünü ayttı mı Zehra? yok Aynen. Aýtmadym. Aşanylamyt? Bu zatny aşaýbizmi? Aşaýmyz. Жоқ, aşmaýmyz. Aşaýmyz ба деген жейміз ба дей ма? Жемейміз, ашмаймыз, ашмаймыз. Бұнымен демаламыз. Демалу, ә, шаршап Тыңшаямыз. дегенде. Yaxşı. Toş, toşek adam yuxlaygan, yatıb yuxlay. Düzmü? Aha. Жұмсақ нәрсе, жұмсақ. Yumuşaq mı? Зехра Yumuşaq ханым, mı? сіз тапқан, таптыңыз иә сіз? Таптым деп ойлаймын. Zehra xanım tapdı, mən tapmadım. Yumuşaq mı? Ya da Мысалға бізде qattı mı? былай қазақтарда Мен де былай айтады. тапмадым. Ә, Жұмсақ, меймандар келген жұмсақ. кезде жамбастап жа- жамбастап жат деп бір нәрсе береді ол не зат бір зат береді жамбастап жат деп. Ee, iki söz bilemem. Hali yazamam. жамбас деген сөз бар ма Жамбас. О, Jambas yok. бізде жамбас біраз ә, инсан, о басқа түрлі бір зат, білмеймін енді бір Мен bir zat sızladım. Сызладым. Aa, кемал сіз жазып болдыңыз ба Ogay saklatırık mı az? iki söz var meniki. İki söz taptım. сонымен үш дегенде көрсетеміз бір Мен bi- bile almadım. а біле алмадыңыз ба А, Alman Kögüs sözü. kögüs kögüs. Men bir zat yazdım. Düz Evet. bolmaganı bileme. Bir. екі үш көрсетіңіздер самса хаштук жастық Ә, жастық дұрыс жауабы жастық Yastık. Yastık. жастық Yastık. Yastık. Ya, ben dağda yumurğan yaptırıyordum. Yumurğan. О, Men о bile не? almadım. Sizde yumurğan Sizde yumurğan söz var mı? Yok. Ә, не ол? Yok da. Ee, Rusça matrat. Yastıkны bileyim. Matrat. иә жастық көрпе көрпеше көрпе көрпеше көрпе Ayan, ayan. Kazakça e, matrat ne bola? көрпеше Көрпеше. көрпеше Bizde yumur yumurğan. Başka kiyiledi. Türlü türlü e, türü bolgan bir hapçüktü. Hapçük e, eşya mal degen. Mal hayvan bolgan tür. Мүлік. Soğuktan soğuktan saklaydı bizni. Soğuktan saklaydı. Küzde küzde kiyer biz. Cavluk tüdü. Alga alga zamanlarda alga zamanlarda bu aytkanım bir kerek bir kerek et. Ә, Ondan бұны- sonra kerekligi kalmagandı. Endi endi aksesuar aksesuar Qışda gəl biz neyimsən? kiyeriz. Cayda da cayda da kiyeriz. Cayda da kiyeriz. Yayda İki türlü de bolar. Qışda da İki türlü. iki türlü bola. Kış, cay, küz, caz. Ee, Qışda soğuktan e, saklay başını. Ee, yazda e, gündən saklay, durma. İssiden. İssiden. Tü, tüzdü. İstidən tüzdü. saklay. Tüzdü. Bunu kişiler kiyedi mi? Erkekler. Bari biz kiyeriz. Ha. Bari biz Ee, giyeriz. alaya, alaya, alaya. Alaya nença, ne, bu aytkanımın nençasını kızların kiy, kiygeni bart, erleni kiygeni bart. Nençalanı Qızlar giyegen. Bari de kiyeriz. Bari de kiyeriz. Eri de kiyedi, kızı da kiyedi. Yazdım. Mən nə yazdım? Üç ev yazdım. ben. Sən ayan. Ee, Yazdım. Ýazdyň. Men birini ýazdym. Üç, Görsetebizmi? üç degende, üç degende kögüstügiz. Hazır mısınız? Ýagşy. Мгм. Hazyrmy? Bir, iki, üç. Tüzdü. Bolat tüzdü. Düzmi? Ayan, Börk, Ayan ha. seninkini körmegen mi? Seninkini körmegen Börk mi? biz, bizde de ol söz bar. Börk, börk Börk. bizde de. Börk. Kalpak. Kalpak da var. Мгм. Kalpak, kapak. Hoppa. Ze- Zehra sen, sen ne yazgansın? Üç tane yazdım diyeyim. Kalpak, börk, baslyk. Bastık. Tüzdü. Başlyk. Üçü de tüzdü. Bizde Men börk- börk börkni köbünесе sorganym. Qısta kiyedi. Börk. Doppany Uygurla kiyedi. Özbek. Börk. Özbek. Börk Özbek. оны қыста киеді көбінесе бізде. Бөрк. Börk. Ma bu Суықта börk. киеді көбінесе. Ha, Biz Bu da oňa börk. börk dep Dünýäde- aýtmaýmyz. Tüylü. Tüylülere mi? Мгм, мгм. Ee, Men sizge ýoraýman e, saglykny, nege tügül hali sizge saglyk taryk, covidler ýaňy awrular çykgan. Ee, Sizge ýoraýman e, günden gün uzak ýaşamak. Gumuk halkdan. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol Bolat. Ayan sen de kesit tilinde, öz tilinde bir zatla Hmm. ait. Etek. Ә, біріншіден, ә, Кемал, Зихра, Болат, сіздермен танышқаныма, қауышқаныма ә, бек өте қуаныштымын. Ә, өйткені менде құмық досым, ноғай досым, ә, сіз, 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 сіздің милетіңіз балқар ма? Karacay. Карачай. Карачай. Ка- Иә, кардешім болмаған. Сол ә, біз негізі бәріміз Э, бір Карачай. милет түбіміз түбіміз бір. Мен көріп сіздерді көріп осылай сөйлесіп отқаныма өте қуан, бек қуаныштымын. Сол Men de, сіздер men de. осы проект үшін ә, алтын уақыттарыңызды бөліп отқандарыңызға үлкен рахмет. Енді сіздердің жұмыстарыңыздың арқасында бүкіл осы түркі миллеттері осылай бір бірінің тілін тыңдап, естіп, ортақ тіл түсініп, сондай шығып бір миллет болатынымызға мен сенемін. Біз бәріміз қосылғанымызды мен өте қалаймын. Өйткені біз бір Bek düz бірімізді aytdın. Ne boldu? Atdy mı, getdiň mi, ne boldy? Zehra sen de ait. Aýtaýyn. Ne aýtdyň? Aýtça. Aa, Men de sag boluňyz dep aýtaman. Ee, Men de bek guwandym sizben tanyşganyma, söýlegenimge. Sag boluňyz. Men, men de pek kuvandım. Tanışkanıma kuvandım. Birgele bir zatla et, et, etkeni bizge kuvandım. Sağ bolguz deyme. Akşı keçile deyme. Kezgizge ige karagız. Sizde Ayan ýazdy. Aýan ýazdy. Aa, Ayan ne yazgandı? aa, telefon bek yssy bolgan üçin Hı, keldi. Çykgan. Ayan geldi mi? А, Geldi. ме- менің менің телефоным андай Мгм. өшіп қалды, қызып өшіп кетті. Келесі жолы компьютермен, ә, лаптоппен кіремін. Ә, сол Bugün Енді- boşadık videonu. иә осы ә, енді осы бүгінгі проект осы блогқа қосылғаныма өте қуаныштымын. Ә, сіздер ә, құдай қаласа келесі жолы да өте қатысқым келіп отыр. Егер мүмкіншілік болса мені қосқандарыңызды сұраймын. Әр миллеттің тілін тыңдап көрген мен үшін өте қызық. Сол алтын уақыттарыңызды бөліп, ә, Зехра ханым осы Сау Zoom болыңыз. конференцияны ашқаныңызға Кемал досым, кардешім, сіздерге үлкен рахмет. Рекорд қылып Siz de sağ отқандарыңызға. olunuz. Pek kuvandım tanışkanıma. Söyleşkenimizge. Мен де. Men ne bek Bir guwandym. ma- madar zat etkenisem de keçirgiz. Çygasyňyzmy? Men sizi kowaýyn. Зехра ханым, сіз Мен- сөйлеп қойдыңыз ба? Men söyledim. Men de bek sag boluňyz dep aýtdy. Onda keyin köremen men özüm, ýa. Tanysganymga söylegenimge bek guwandym. Bizben. Sen bizni şutla. Men tanyşlyk. Men sizdi kuwýatyrman aşy. Keçiniz jahsy bolsun. Geçegiz ýagşy bolsun. Mhm.